Assalamu alaykum, hormatly vatandaşlar. Şu gün 2024 ýylyň 15 maý hepdeniň çarşamba güni. Hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýanyň platformasynyň kanallaryna. Hormatly vatandaşlar, şu gün biz ýa-da çykyşlary hem YouTube'da, hem Facebook'da, hem Twitter'da, hem TikTok'da barys bir wagtda. Şoň üçin mümkin tehnik problemler bar. Ine onu internet biz birinji gerek şonu etip görýär. Ine häzir men TikTok'a açdym. Bizim şu çıkışımızda yine Koordinasyon Centr'ın yol açtı. Muhammed Döyücü gatnaşýan. Muhammed ağa, salamu aleyküm, hoş geldiniz. Selamun aleyküm ve aleykümselam. Hoş gördük Murada. Hormatly vatandaşlar, yine şu günkü bizim çıkışımızın esas temasy Gurban bayramında Türkmenistan halkyny berjek soraglary. Hormatly vatandaşlar, ilk başta biz şu soraga geçmeyekek Türkmenistandan bir gelen habarlar var. Men şular bilen size gysgaçyk tanıştyraýyn. Yine häzir bir minut men size şonu görkezjek bolýyn. Bir minut. Bir näçe videosunu görkezjek bolýan. Türkmenistanyň gelen videolary. Onuň şo barada bir gurulma edersin. Yine hormatly vatandaşlar, şu video Türkmenistanyň ýerli. Yine Türkmenistan'da şolu ýaly bir güýçli ýagşy ýa-da bolmagy häzir betbaşçylyk etýär. Yine ýene bir video görkezýän size. Bir minut. Ýene bir video görkezýän. Ya Allahu ya Rahman ya Rahim ya Kerim. Ya Allahu ya Rahman ya Rahim ya Kerim. Arfa wala nam firakul fayakun hega. Ýene bir näçe video görkezýän. Ya Allah. Yine şu ýaly ýagny betbaşçylyk ama yine demir ýoluň ýollary şeýle jaýrylyp, ýa-da soň ýagşyň ýagmagy derarly we fiýirin gelmegi derarly demir ýollaryň boluşy yine Türkmenistanda. Ödem Tejen Mararalykda, Aşgabat Tejen ýa-da Kaka tarapa, pardon, Muşku tarapa yine hormatly vatandaşlar, şu habarlar siz nimede görülmerdiňiz. Vatan habar programasyna se o ýerde dine iki prezident başga şolar barada ýa-da temalar ýöne başga zat ýok. Ýene men size başga bir video görkezýän. Şu videony görkezimde men näme şunu görkezdim size. Ya şu günü ine şu güne men guruluşdum Türkmenistanyň vatandaşlarymyz bilen. Kaka ilaty. Lebap vilayatynyň etraplarynyň ýa-da ýaşaýjylary. Çeleken, Esenguly, Tejen etraplaryň owularyna adamlar zeýrenýär. Murada ýaşaýa traktorly geçmeden geçip bolanok. Ýagdaýlar gater we şu gurbanla ýetir şonu. Gaýra adetde Serdar Berdimuhammedowa ýetir. Bir näçe dat Aşgabatda gurdular. Bizim ýollarymyz, köçelerimiz ýok. Çağlamady mekde goýberemde ýok. Sebebi köçeden geçer ýerler. Traktor gelip akademiyede çağajyklar köçeden geçibilen ok. Şu bizim ýollarymyzy oňup bersin. 33 ýyldan bäri gelýän pullary niýe ýa-da başawurdy. Gelin bizim ýollarymyzy oňup bersin. Bolmasa biz köçe çykýar. Biz ýadadyk şulardan ine ýene de aýtyp geçipdir. Kaka etrapy, Garabek, Halat etraplaryň ýaşaýjylary, Ahal vilayatynyň ýaşaýjylary, Owurun ýaşaýjylary, Çeleken, Esenguly etraplaryň ýaşaýjylary bizde köçü asly gally ýa-da ýerler ýagşy ýaga bolyn, geçer ýer bolyn.
asfalt yok dip zerenýär. Ine şunu ýetirin dip aýtdylar. Ine men 2 kereli prezident öýlenýän Serdar we Gurbanly Berdimuhamedowlar. Kimin ikiňizden kimin Türkmenistan dolandyrýanyna bilemok. Ýöne şul işleriň şul ýaly boluşuna görä ikiňizden Türkmenistan dolandyrýar. Şonuň üçin kyn görmän gelin öz boşluğuňyzy ýerine ýetirin. Bire prezident hökmünde, bire milli lider hökmünde. Siz gomporup aýdym aýdýaňyz, tant edýäňiz, ýani welosiped sürýäňiz, at çapýaňyz, çağçyklar bilen duguşup, ýani o Brejnev bolýaňyz, o zatlar bize geregi ýok. Bize şunkunne Türkmenistanyň halkynyň iň kösen zatlary ýollary oňarmaly. Ýollardan geçer ýaly. Bizim baýlyklarymyz niýede? Günne satylýan neft gazyň pullary niýe gidýär? Näçip ýollara sarf edilen? Häzir Türkmenistanyň içinde ikinci tapgyry, ýagny Arkadaq şäheriniň ikinci tapgyry başlajak bolupdy guruluşy. Şoňa 5 milliard pul berek. Näme gerek şol ikinci tapgyr? Halkyň hal maddi ýagdaýy pes. Halkyň ýollary ýok. Ine şu zatlara halkdan haýyş we prezident şul köçelerimizi oňurup berin, bolmasa Gurbanlyk bayramyna biz birinji bilen çykyp sizi işden aýyrýar. İşde görköden uly kemçilikleriniz zerarly. Muhammed abi, inni şu tema boýunça bir aýtjakdaryňyz bolsa aýdym, bolmasa ben ýene bir video görkezjek, şu Gruziýanyň videosyny görkezjekdim. Gende Murada yine de bir zat var. Şu Marda bayramında yaman güýçli ýağış gelip ýerdemillere ýollar tutupdyr. Onam adatlyk radiýet berdi. Iň yeni erbet atlan beri Daşawul vilayatyna yaman çaң gelipdir. Çaң duýly çaң. Aslen öwün görüp bolanak diýen. 1 santimetre golay adatlyk radiýet berdi şu. 1 santimetre golay duz diýär. Dem alyp bolanak. Ölen adamlar var. Banlitsalar doğully adamlar emmet banlitsa var ya. Yani dem alyş yaman kıyın bolup duzunla çağalara zatlara yaman diýerli diýär. Şol üçin şu hökümetin birinji oçuryndaky durumdatdan biri çözmeli zatlar. Hökümet eger konstitusiýa boýunmajak bolsa. Indi bolsa ondan deyip geçer sonra şonu aýdaýyn. Bolýar. Vatandaşlar, men ýene bir näçe video görkezjek bolýan, indi Gruziýada bolup geçen zatlara gelin ünsörelim. Kyn görmeden. Men ýatladýan, ýani Gruziýada zakon об иностранных агентов, ýagny inostran daşalyk agentler boýunça kanun kabul edildi. Parlament ikirek şonu ýa-ki aşağı ýokary parlamentde kabul edildi. Indi prezidentiň golu galdy. Şol ýa-ki gol çekilen kanuny parlament tarapyndan tasdiklanan kanuny şol kanuny garşy halk çykyp 136 sany jemgyýet gurumlary çykyp halky galdyryp şoňa garşy bolup biz şoňa gol çekjekkä biz kabul etjekkä şo kanuny ine halkyň köçe çykyşy we şo kanunyň üstünde Rossiýada ýaly ýa-ki halkyny gepletmen, senzurany güýçlendirip bir topar jemgyýet gurumlary ýapyp diktatorçylyk edýär. Şoň üçin öwün almak üçin ine halk çykdy. Ünsürin hemmesi bardyr. Bir topar video bardyr TikTokda görülersiniz. Ine şol videoda halkyň hakyky öz azatlygyny gidirmän görüşüşini görürsünüz. Ine ünsürin şöyle ünsürin ine wayenler ve halk bir tarapda öden parlamentinde. Ine halk ýuwaş-ýuwaşdan wayenler gıskıdotýar. Benim aýtdym, wayenler ünsürseniz olar ýaragly, olar ekipировкасы we ýöne halkyň güýji ummasy durlar. Ýuwaş-ýuwaşdan ýörek ýykýarlar. Urşup derler. Hakyky öz pozisiýasyny berip edip, şu ýaly ikançylyga garşy öz azatlygyny gorap çykyş edýärler. Gruziýanyň prezidenti gün aýtdy, men bu kanuny tasdiklajak gel. Sebebi kanun şeýle kabul edilýär. Demokratik döwletlerde aşağı parlament berýär, ýokary parlament tasdiklýar. Onsoň prezident oňa gol çekýär. Prezident gol çekenden soň neşriýata gidýär, ýagny metbuata gidýär. Metbuada çykandan şol kanun kabul edildi bolýar. Ýani halk tarapyndan
dördüncü tasdiklanyşy bolýar-da halk tarapyndan. Egerde metbuatda çykmasa, halkam görmese, halkam hiç rat diýmese, onda şo kanun ýa-ni işlenok, şo kanun kabul edilmedi diýip hatap edilýär. Ýene olarak ýatlaýar. Aşağı parlament taýýarlaýar kanuny, ses berip tasdikleýär, ýokarky parlamente geçirýär, ýokarky parlament tasdikleýär, ondan soň prezidente gol çekmeni berýär. Prezident gol çekýär ve şondan soň metbuata gidýär. Ýa-ni dördüncü halk metbuatda şonu okap, egerde ýa-ni şoňa hiç rat diýmese, şol kanun kabul edildi diýär. Egerde halk şonu görüp köçe çykyp başlasa, onda şol kanun ýa-ni täzeden sezilmeli ýa-da ýatyrylmaly. Ýa-da halk parlamenti impeachment edip daşar koýýar ýa-da prezident daşar koýýar. Ýa şu ýaly demokratik ýa-ni düzgünler var, bir topar demokratik döwletlerde. Ýöne Türkmenistanda haýsy kanun kabul etdi, näme kabul etdi, ne habarymyz var, ne biz şoňla meşgullanýar, o bizim ýa-ni durmuşymyz. Bizim durmuşymyzyň içi, ýagny içindäki kanunlar, reglamentler, ýa-ni içindäki düzgünler biz şoňa üns beremok. Biz şol ýa-ni işlemek, iýmek, çağlar, aşlaklamalar. Ne şoň bilen biz geçsek, ýa-ni durmuşymyzy geçirsek, şoň bilen ömrümüz geçer. Egerde biz siyasata goşulyp, egerde biz öz haklarymyzy gorap başlasak, onu ýokurda oturan kezzaplara gaty gorkup, ýa-ni haklaryny alýar we haklarymyzy bermeli bolýar. Ýa şoň üçin Muhammed ağa, siz näme pikir edýäňiz? Ýa Gruziýada bolup geçen daglara bir baha berseňiz. Göde Murat, Gruziýadaky ýaman uly meselelerin biri. Sebäbi Gruziýa halky, Gürcistanyň grajdanlary oly öz geljegini Ýewropa bilen görýärler. Ýewropa bilen görmek diýmeklik ol şolaň olna bolmaly, şolaň dadyna bolmaly diýmekde ol dünýä jemgyýetçiligine deň derejede beýleki döwletlere goşulşak bolýar. Yani o koşuluşmak näme? Ýurdun içinde hökmen demokratik institutly bolmaly. Dürli prava zaşitini guramaly, işläp bilmeli. Metbuat azatlygy dolu işlemeli. Azat taýlawly dolu geçirilmeli. Ýurdun içi açaçanlyk bolmaly. Halk arkaýyn gidip gelip biler ýanak bolmaly. Ýurdun içinde kanunly dünýädäki bar normativleri bozmaly. Ýurdun içinde kanunly adam hukuklar deklarasiýasyny bozmaly, şoňa boyun bolmaly. Şu adam dawa şoň üstünde. Orsiýeta ýakynlyk etýän partiýa Orsiýadyň içinden mesal alyp, Orsiýadyň içindäki ýuwaş-ýuwaşdan azatlar çäklendirme prosesi Gruziýanyň içinde de başlajak bolýar. Bir näme selbilen etýärler? Gruziýanyň eýne Orsiýadyň şu gelen derejesine ýetirjek bolýar. Ýewropadan aýyrjak bolýar. Dünýä jemgyýetçiliginden aýyrjak bolýar. Näme üçin halk şeýlerini köçe çykýar, janyny goýup, emmelatdan geçip, sebäbiň bir sebäbi bar. Gruziýan halky azatlygyň nämeligini gördi. Gruziýan polisiýalary eýýäm azatlyk duýdular, ola dastatçyny aýlyk alýar, halky kowalap, vurup, genjip kanuny bol pul almak gerekkä. Hukumetin içindäki işleýärler dastatçyny aýlyk alýarlar, oğurluk etmek gerekkä. Korrupsiýa nämeligini görüp, şondan geçjok bolup, şo proses başlanýar. Gruziýan halky Türkiýe Orsiýada gidip işlemek ederek Ýewropa gidip işläp başladylar. Gruziýalyň ýaşlary dünýäniň hemme ýerini ösen ýurtlaryna işläp başladylar. O ösen döwletler adamlar bilen deň hukukly, deň aýlyklar alyp başladylar. Arkaýyn wiza berýärler Gruziýa grajdanlaryna. Şol üçin ola Ýewropada işläp öz maşgalalaryny ýurdun içinde arkaýyn dolandyryp bilýärler, özlerini bir qowduyor ýanak derejä ýetirip bildi. Inni Orsiýadyň hawadarlary, Orsiýadyň tarafyny tutýan partiýa şu zatlar çäklendirjek bolýar. Ýaşlaň Ýewropa gidip okuýmagyna, Ýewropa gidip işlemegine, Ýewropa bilen ara gatnaşyk çäklendirjek bolýar. Şonun ettirmejek bolup, ändeki halk köçe çykdy. Şunun bir reşaýyşy mana. Eger Gruziýan halky şeýitdirip öz halkyny
öz hak hukukyny gorap bildi. Ýewropa olar hökmen agdalygyna kabul etdi. Sebäbi Ýewropa bütün dünýäde goýan şerti birda. Adam hukuklaryna dogry hormat goýup, metbuat azatlygyny üpçün edin, dünýädäki bar normativlere hormat goýup, azat taýlawlar geçirip, eger şu zatlara korrupsiýa karşı göreşin, açyk göreşin. Şonu her ýurt edibildi. Ýewropa aragatnaşyp açyp bilýär. Ýani Ýewropa derejesinde ötüp bilýär. Ýewropadäki bar normativler da o ýurdyň içinde değişläp başlaýar. Ýani Cameron Orta Aziýa aýlaganda Türkmenistan hakynda näme diýär? Men şu akmaklara näme ödürläýin diýär. Bize diýär rabotçy gerek. Özbekistan datly eýýän zatlaryny çykardylar, immigrantları gollajak diýip kanun çykardy, prikaza gol çekdi. Eger şeýdi, sen döwlet derejesinde nime dipdi? Şertnama gol çekip öz grajdanlygyň hak hukukyny gorap bilsen, sen öz grajdanlygyny Ýewropa uğradyp Ýewropada işlerip bilýär. Sen otada $200 derek 3000, 4000, 5000 dolar aýyna pul alyp bilýär. A biziň haramzadalarymyz hemme dünýäden özüni aýyryp, dünýä bilen işi ýok, ýurdyň içinde gödek hemme zady bolup, biziň halkymyzyň pulçulugy Türkiýe ýa Ortaýa durat. Gruziya halkı indi şonu gördü. Biz Ortaýetde kul boljakka, biz Türkiýede kul boljakka, biz den derecede Ýewropa adamlar bilen bile işlejek, şu ýurtlar bilen işleşek, şu ýurtdan kompaniýalar bilen işleşek, şu standartlar biz kabul etýär. Şol üçin hem ýaman ören важно da Gruziýanyň içindäki geçýän datly Gruziýa ykbalyny belli etýär häzirki görüş. Sağ olun Muhammed agam. Hormatly watandaşlar, gelin bilen öz temamyza geçelim. Yine biz şu gün size şu Gurbanyň we Serdar Berdimuhammedowa halk tarapyndan bir 20 goý soraw taýýarlap gelip otyr. Şonuň bir şu gününe bir 5-ni okap bereli. Şu sorawlar biziň aktivistlerimiziň, biziň Türkmenistanlyk watandaşlarymyz bilen maslahatlaşyp şu sorawlar ýani tapyldy. Egerde siziň Türkmenistanyň prezidentine, ýagny bir kanun prezidenti Serdar Berdimuhammedowa Gurbanlyk bayramyna soraw berjek bolsaňyz, bize kommentaryda ýazsaňyz, ýa-da meniň liçkama ýazsaňyz, biz hökman şonu ýani maslahatlaşyp, aralyp maslahatlaşyp, ses berişip, şu siziň sorawyňyz egerde has gymmatly soraw bolsa hökman goşar we şu sorawlar Türkmenistanyň prezidentine soraw hökmüne we Türkmenistanyň prezidenti şoňa jogap bermeli boşy bolar. Hormatly watandaşlar, ine Gurbanlyk bayramynyň prezidenti halkyň berjek sorawlaryň birinjisi. Men türkmençesini okaýyn hem orççasını okaýyn. Birinji orççasyndan başlaýyn, oňsoň türkmençesine aýdaýyn. Почему в течение 30 лет Туркменистан продал на экспорт природных ресурсов на сумму более 250 миллиардов долларов США или в туркменских манатах на сумму 5 триллионов манат, но уровень нашей жизни так и не изменился. Мы как получали в 1991 году $100, так и сейчас получаем $100 заработной платы. Куда делись 250 миллиардов долларов США, выручены за счет продажи наших природных ресурсов? Средства выручены за счет продажи наших природных ресурсов. Indi Türkmençe aýdaýyn şunu. Näme üçin 33 ýylda Türkmenistan 250 milyard dolardan ýokary Türkmenistan baýlyklaryny satyp şo pullary aldy, ýöne şo pullar halka siňmedi. Şo pullardan halka hiç haly ütköçüklik bolmady. Biziň aýlamyz 1991-nji ýyldan $100 şu güne 2024-nji ýylda çeldi. Ýani $100 bolup hiç zat ütken o halk üçin. Nirde şo pullar diýip ine birinji soraw Serdar Berdimuhammedowa berilýär. Onuň kakazy jogap berýär, Serdar jogap berýärmi? Biziň işimiz ýok. Muhammed ağa, ine şu sorawy berenine men ýene bir gedek size bir material öküleýin. Şu material boýunça da bir ýani açyk gepleşigi şoňa bagly geçer. Muhterem hormatly watandaşlar, şu Türkmenistanyň saýlawlary we sağa salşyklary geçirmek boýunça merkezi topar, ýagny Türkmenistanyň ine kanunçylyk tarapyndan ýürütip goýulan saýty. Türkmenistanyň konstitusiýasy. Ine şu konstitusiýa ünferti edilen şu 20-nji ýanwarda 23-nji ýylda kabul edildi. Ine soňky ýanky şu konstitusiýa soňky ütköçükler bilen kabul edildi. Ünferin
Yine 3. madda edelim. Türkmenistan'ın öz ihtiyarlığı halk tarafından amala aşırılıyor. Yani Türkmenistan öz ihtiyarlık olacak olsa prezident tarafından değil, halk tarafından amala aşırılıyor. Halk devlet hekümetlerin yıkıtak göz başıdır. Men yine bir gerek düşündürüyen bizde Türkmenistan'da 3 tane hükümet var. Birinci kanun çıkarıcı hükümet, parlament. İkinci yerini yetirici hükümet. Türkmenistan'ın yani kabinet ministri. Üçüncü Türkmenistan'ın yokur kadeti. Yine 3 tane yani öz başlık hükümetler var. Yeni bir gerek okatların 3. maddani halk devlet hükümetinin yıkıtak göz başıdır. Yani şul hükümetlere seyretmeli halktır deydi şol. Türkmenistan'ın halkı öz hükümetini göz gönü ya da vekilçilikli edarların üstüyle amalaşırıyor. Yani eğer de şul hükümetlerin kemçilikleri olsa göz gönü yani Türkmenistan'ın halkı amalaşırıyor. Gözükçülüğü ya da vekiller, misal için cemiyet kurumu, misal için bir partiya, misal için bir devlet idarası ya yeni bir zat halk tarafından saylanan yani halk tarafından vekilçilik edip yani hükümetler bağlamak rollerini halkın tarafına verilen kuruma amalaşıyor. Ol cemiyet kurumu olabilir. Ol devlet toprağı olabilir. Ol koordinasyon sentri olabilir. Ol ayar gıyılın cemiyet toprağı olabilir. Hem yani halkın anamına göre halkın bir bölüğü eğer de ayal gıyılar cemiyetine yani hakkını verse şular bağlamalıysa onlar şol ayal gıyılar cemiyeti hükümetlerin ediyen işini cevabını almalı. Bağlamalı. Eğer de koordinasyon yani aktivistleri uyuşup yine biz şu kanun boyunca neye doğrultusuluk var yerlerde iş edilen ok ya yerlerde bir topa kezapçılık ediliyor bir kanunçılık ediliyor deyip yine şular uyuşup yani hükümete yüllenip şolardan sonra alıp bilerler. Sonra koyup bilerler ve cevap alıp bilerler. Eğer de devlete hak gerek ediyor. Mesela için uyuşup aktivistlerin yine şu problemler biz çözmesek olmuyor. Biz hükümetten formallayıp karar çıkarıp ofitsialna yani hat üstüyle hükümete yüllense hükümet şol topora yani o toporun içinde bir topor adamlar var da halkın bölüğü hükman suratda cevap vermeli. Yani cevap vermeyen kaçık edip neyme prezident deyse oturmalılar. Ol bir kanunçılık şol halkın tarafından cemiyet öne çıkıp fora verse şunu hükman cevap vermeli. Yine şu 3. madde şunu niye? Son Türkmenistan halkı öz hükümeti göz gönü ya da vekilçilik edarlarının üstüyle amalaşırlar. Halkın hiçbir bölüğünün, hiçbir korumanın ya da ayrı adamların devlette hükümeti el almağa hakkı yoktur. Halkın hiçbir bölüğünün yani Berdimuhamedov klanı, Berdimuhamedov'un maşgalası ya da hiçbir kuruma yani bir kuruma aparat prezident deydi ya bir prezidentlik yani kabinet ministri deydi hiçbir kuruma ya da ayrı adamların misal için Gurbanlı ve Serdar Berdimuhamedov ayrı adamların hükümeti eylemeyene hakkı yoktur. Yine siz biliyorsunuz Gurbanlı'nın kararı var bir maşgaldan 2 adam işlemeliler. Yine kararlar bozuluyor, kanunlar bozuluyor. Gurbanlı öz oğlunu hükümete koyup 2 ol devlet dolandırıyor. Yine şu için 2 kelleli prezident değil. Şunun hiç hakkı yoktur. Hem hükümeti eylemeye. Hazır parlament tam özü Gurbanlı yani kontrol ediyor halk maslahatının üstüne. Doğru kanun çıkarıcı organı kontrol ediyor. Prezident, kabinet ministri yani yerini yetireceğini kontrol ediyor ve prezident yukarı sudun kadiyetinin yani yoldaşlarını özü tasdikliyor. Bunu hemen kontrol ediyor. Şunun hakları yoktur. Yine buraya yine 3. maddedan aydan şu günde Türkmenistan konstitusiyasyonunun işlep duran konstitusiyasyonunun 3. maddesi. Halkın hiçbir bölüğünün, hiçbir kurumanın ya da ayrı adamın devlette hükümeti elime hakkı yoktur. Yine şunu Gurbanlı ve Serdar Berdimuhamedov bozdular. Dine şunun için şunu tutup tutsal çekmeli. Yani cenayete çekmeli. Yine 4. madde verdim. Türkmenistan'la cemiyetin ve devletin en yukarı kımmatlığı adamdır. Ben öngüm aydan hem devlet yani devletin yani vazifeli adamları devletteki işleyen kurumalar, idareler hemmeti adam için işlemeli. Bunlar ne diye?
gaýtyp halky gyzyp adama garşy işleýär. Diýmek şul ýani gurumlary döwlet karhanalary dolandyryp gelýän Serdar Berdimuhammedow tersi işleýär. Ya şol ýani edaralar düýdüp halka hyzmat etmeli, ya da gitmeli sebäp öz işine uly goýgan kemçilikler sebäpli impeachment bolup gitmeliler. Täze prezident saýlanmaly we şol täzeden hökümet saýlap halka hyzmat etmeli. Ine şu 4-nji madda şonu diýär. Türkmenistanda jemgyýetiň we döwletiň iň ýokary gymmatlygy adamdyr. Adamy goramak, gollamak we ona hyzmat etmek döwlet häkimet edaralarynyň baş wezipesidir. Bizi goran oklar, bizi golan oklar, bize hyzmat eden oklar gaýtyp bizi ýani ýenjip, gyssap, öldürüp, bizi şantaj edip, allap, kezzapçylyk edip pullarymyzy alýar. Muhammed ağa, muňa näme diýjeksin? Gwende Murada, men bir tane pırlajayını verecek adam. Neme 18'ine Türkmenistan'ın konstitusyonu, Türkmenistan'da da bellenliyor şu. Onu akmakla toy eder da konstitusyon iş olmaz. Şoň ben gel şunu koýaýlyň adamlara çağırayın. Yeke maddelerinin üstünde gurrun edelim. Haydi maddelerini şu akmakla boğduya. Halkın bilsin, şu konstitusiya, şu adamlar şunu men yerine getirýän elini Kur'an'a koyup, konstitusiya koyup, kasam içen adamlar. Gel şulan haydi verdi şu haramda adamlar yerine getirýän. Şonu görelim. Gelin şonu ýanky beller şogunny gator ýanky gator maslahat gelin şonu edelim. Men dowam edelim Muhammed ağa häzir. Bolýar. Döwüncü maddan okaly. İkinci bölümü, döwlet her bir raýatyň öňünde jogapkärdir. Döwlet diýmek näme? Prezident we onuň gullukları, ýerine ýetiriş häkimet, ýani kanun çykarjy häkimet we ýokary kady. Bular bolsa Türkmenistan içinde porhan, ýokardan düşen perişte ýaly halkyň üstünläki organ ýaly getiriyor. Näme size düşündirýän ýene bir gerek. 3-nji madda Türkmenistanyň öz yktyýarlygy halk tarapyndan amalaşýar, halk döwlet häkimetiň yeketek göz başlar. Yani ýokarky organıdır şu. Türkmenistan halkı öz häkimetiniň göz gönü ýa-da wekilçilik edaralarynyň üstü bilen amalaşýar. Ine şonuň üçin şu bize hyzmat edýän adamlar kanun çykarjy hökümet, ýerine ýetirjy hökümet ýa-da kadet hökümeti bizim aşağımızda bize hyzmat etmeli. Şu ýani biz egerde bir ýerde efirde, mass mediada kanun bozýaňyz diýip aýtsak, onda derrew komisiýa döredilip, ýani prezident komisiýa dörüp, şol barla prokuratura derine ödip, eger şol tasdiklanýan bolsa, şol adamyň jenaýaty çekmeli. Bizde Murada bir topar korrupsiýany açdyk bolýan, ol jenaýaty çekmen gaýtyp, ol adamy ýene işledip ýörer. Ine täze wagtda men bir näçe wagtyndan uzun Türkmenistanyň lisenziýa berilýän ekonomik ykdysat ministriniň lisenziýa berilýän bölümiň müdiri şu barada material çykardym. Bir topar kezzapçylyk etdi we öz ýani wezipetini ulanyp bir topar ýani korrupsiýa etdi. Beýlek gurumlar bilen. Öňki işlepýär. Ol barada aýraty material bar. Onu ýani hemme pasolstwlar, ilçihanlara biz ýaýradyp, biz şul aýal maşgalany jenaýada çekinçe görüşür. Ine men öňünden aýdym. Ine gelin ýygyny okary. Murada, men şu ýanky madda hakynda bir düşündürüş berjek bolýan, dapalnytymda. Aýdym. Göde halk diye öz häkimligini nähili görnüşinde amala aşyrýar diýär. Inni şutaý uly tema. Halk önni köçe çykyp biler, protest edip biler, talep edip biler. Be burada ýöne normal ýagdaýda halk azat saýlawlaryň esasyny azat saýlaw. Konkurensiýa esasyny öz deputatlaryny saýlaýar. Deputatlary orada günne işlep, ýurdun içindäki habarlary analiz edip, ýurdun içindäki problemalary ýüze çykaryp, her gaýsy öz pırlajeniýelerini berip, ýurdun içindäki meseleleri çözmäge degişli kanunlar çykarmaga borçly. Eger deputatlar şu funksiyany yerine getirmese, eger halkyň saýlandy diýen prezidenti öz borcuny yerine getirmese, ya hıyanatçılıklı şondan ayrılsa, onda halk köpçülükleyin
köçe çıkıp başka maddelerde bağlı. Protest etmeni, öz degişli kuramalarını döretmeni, pravazaşitli kuramalarını döretmeni hakkılıdır diye. Şol için eğer hükümeti deputatı özleri hiç mi haberim yok ondan. Özleri taylap diyemin onu bizim taylan adamlarımızda. Ada taylolun esasında taylanan adamlı de. Şol için onu dine bir adama hizmet etyen adam. Şol için bidat bolmadığı için halk köçe çıkıp öz protestini bildirip täze hakimler taylap bilýärler. Täze deputatlar taylap bilýärler. Hükümet yol başçılarını soruğa çekip bilýärler. Şunun beýleki maddelarda berkidiler. Doğru diýär. Gelin dowam edelim. Gattor belekleştirin Muhammed Ağa ineterdim. Döwlet her bir raýatyň öňünde jogapkärdir ve şahsiýetiň erkin ötmek üçin şertlerin döredilmegini üpçün edýär. Raýatyň janyny, at-awraýny, mertebet aýrybaşlanmaz hukuklaryny goraýar. Hormatly vatandaşlar, eden bolsa, onda bir häzir efirde oturmazdyk. Bizim çıkışının maliyeti her bir raýat konstitusiýa we kanunlar bilen öz üstüne yüklenilen borçlaryň ýerine ýetirilmegini üçin döwletiň öňünde jogapkärdir. 5-nji madda. Türkmenistan her bir adamyň durmuş taýdan goraglygyny kepillendirýän döwletdir. 6-njy madda. Türkmenistan'a döwlet häkimeti, kanun çykarjy häkimeti, ýerine ýetirjik häkimeti we kadet häkimetlerine bölünýär. Olar bir-birine deň agramlaşdyryp öz başda hereket edýärler. Bizde bağım şu da yok. 2 tane adam Türkmenistan'da dolanıp gelýär. Yine okusan her bir madda Türkmenistan'da bozulýar. Özem kim tarapından? Prezident ve milli lider tarapından bozulýar. Şolun ihtiyarlıkları bilen şolun ýanky kontrol edýän gurumlary, ýagny kanun çykarjy häkimet, ýerine ýetirjik häkimet we kadet häkimeti kanunlar bolýar. Binatapda. Hormatly vatandaşlar, gelin inlik soruga geçelim. Muhammed Ağa, men ýene bir gezek birinji soru okap bereyim size. Şu sorumuz boýunça egerde diskussiýa bar bolsa onu edel şonu. Näme üçin 33 ýylda Türkmenistan ine Serdar Berdimuhammedow beriljek sorugy. Näme üçin 33 ýylda Türkmenistan eksporta bizim TV waýtlarymyzda 250 milliarddan ýokary satdy. Manatda 5 trilyon manat bolýar. Ýöne gynansak da bizim hal maddi ýagdaýymyz ütkümedi. Näme üçin 1991-nji ýylda 1991-nji ýylda 20-nji asyrda biz Türkmenistanyň birinji günlerine $100 alýan aýlyk bar bolsa, şu gününe 30 ýyldan soň 2024-nji ýylda bizim aýlyklarymyz, ýani hal maddi ýagdaýymyz ýani saklaýan aýlyklarymyz ýene $100. Näme üçin hiç sat ütkeni? Niye gitti şu 250 milyar? Ne şu boyunca bizim halkımıza anık boldum şu soru ya da biz düşündürmeni düşünüyorum. Burada mümkün adamla abiyomunu pikir edilmesin de adama 5 trilyon diyende hiç de dayanık bolsunlar. 5 trilyon diyen daha değil ya 1 milyar da alayında. Türkmenistan yılda 5 milyar da alayında. 5 milyon nasliyeniyeti olsa her adamına her yılda her adama şu çağdan tuttan arasına çelli. $100,000 pul düşüyor. $100,000. Şimdi şu $50,000 değil raskot bolya değil. O 70% her yılda şu grajdanlar her birine $10,000 şoduna gelip durmuyor. Şunu Arapla ediyordu. Şunu dünyada hemme yurt ediyor. Birinciden hiçbir yurt akıllardan öz iktisadiyetini nefte bağlamıyor, eksporta bağlamıyor. Onlardan gelen pulları yürüytü şotta koyanlar, yürüytü şotta. Ondan beyleki devletlere kredi verip, şondan gelen peydanı halka
Her ayda şoduna geçiriyor. Lola Norvegiya. Benim halkımızın şey dilmeli. Buna hemmesin soğuk böyle. $100 şu 31 yıl bundan önce alayan adam yedi şu $100 ile ona veren akla karar. 1 milyon Türkmenistanlı da kul olup taşarı yurtlarda gezip oturuyor. O zaman şuna açın şu cevap vermeli. Ödedim elini Kur'an'a koyup, konstitusiya koyup kasam için adam. Şunun için halk sonra görüyor. Nerede şu pulla diye. Neyim için ehleke daşığında ben ya ayttım. Adamı ölüm oturuyor. Balnisala doğulu. Duz yağıyor. Duz. Gözü adamda. Bir santimetre diye yere diye duz düştü diye. Demal bulanak diye. Aşı haramda adalar neyim için şuna harc eden akla. Bırak ayttım. Nemen aralın aladasın o devletlerden bir devletlerden şuna pul veriyorlar, finans veriyor o. Buna şuna uğurlayanlar bu haramzadan. Şuna uğurlayanlar. Aten aladet yan olsan eder şu aladasını. Şu 1 milyardına koysalar bu neçelin eyyem aral meselesi çözülüyor hadi. Daha şavudullu közelmeye aşkavade etiptir şolardır. Yanaydı otuyor aşkavade ettiğidir şu doğudlu çankı. Aten halkın aladasını etiyem olsan bu neyme karamdade etti. Halkın keselçinden ölü otuyor. O 45 yaş diye şu sırayını bozduruz Türkmenistan. Dışarı yurda gidip meşid ettiriyorlar öğütlerini. Türkmenistan'ın içinde yok. Hiç de medisine de yok. Medikamentem yok. Hiç de yok. Yöne pulları dine şu pulu mun ettim deyip yartın cüzünü vurmak için, ön saklamak için harc ediyor eylemleri. Şunun için biz şunu soruğa çekiyor. Sen ne konstitusiyanı yerine getiriyorsun, ne sen adam, sen dine oğlu yurtta alavudun. Doğru diyen Muhammed Ağa, yine hürmetli vatandaşlar, yeni bir kayıtalayat, şu günkü bizim efirimiz, Türkmenistan'ın prezidentine, yani BİKA'nın prezidenti Ferda Berdimuhamedova, biz 20 tane soru vermeli. Şu 20 halkın tarafından sayılan sorular. Yine eyyem 5 soru tayar. Şu soru size yürüyüte aydıp beriyat. Eğer de sizin şu soruları yani koşak dağınız olsa ya ütköçek dağınız olsa komentariyada yat bilirsiniz ya da benim liçkamda yat bilirsiniz. Şu efirin sonuna yani çıkar yani reklamı hükmünü Sabaçka Kurbanov MKA. Kurbanov MK. Şunu yat bilirsiniz biz hükman şunu gözümüne tutarız. Yeni bir yatta diyen biz Kurbanlık bayramına Çinli 20 tane soru verir Türkmenistan prezidentine. Eğer şu Kurbanlık bayramına şu cevap vermese biz onu kanun esasında işten ayırıp işine ulu koyuveren kemçiliklerin esasında işten ayırmalı ve şunu impeachment verip teğerden sayılmalı geçip teğerden Türkmenistan prezidenti saylamalı. Yine hürmetli vatandaşlar men size bir dokument koyayım. Yine Muhammed Ağa ruhsat bersen. Şu dokument yine Türkmenistan'ın prezidenti boyunca kanun. Zakon Türkmenistan'ı a prezidenti Türkmenistan'ı. Şunu okumakam men hazır TikTok'ta da bizim vatandaşlar seyredip dur. Men orada bir aytçakladım mı? Здравствуйте, дорогие туркменистанцы, здравствуйте, гости канала TikTok. Salamu aleyküm hürmetli vatandaşlar. Sizin hazır yazıyan sorularınızı biz hükman suratda gözümüne tutar sorularımızın içinde. Yine yazıyan sorumuz Murad Ağa pasport barada aydayın pasportlarımızı daşarı yurtlardaki konsulluklar verir yalı edeyin diyorlar. Şu soru biz hükman koşarız. Yani 20 sorunun içine Türkmenistan'ın prezidenti cevap vermeli. Şu soru var. Şunun için şuraya yazıp ben şarkında burada koşuk olayım Murad Ağa. Şu an onu gelir Muhammed Ağa. Ya da bir taraf onu gelir. Kısanman. Sorunun içinde bak. Pasport boyunca. Ondan gelir olmasa Bağışlanmayın sözümüz bölümün için biz gelir, biz iyi gider olmasa biz bulaşırız. Yine derdim, Zakon Türkmenistan'a, Президент Türkmenistan'a. Президент Туркменистана, birinci статья, является главой государства исполнительной власти. Высшим должностным лицом Туркменистана, выступает гарантом национальной независимости и статуса нейтралитета Туркменистана, территориальной ценности, соблюдения Конституции Туркменистана и международных соглашений. Является гарантом соблюдения Конституции Туркменистана и международных соглашений. Yani Türkmenistan'ın prezidenti Türkmenistan'ın karşılığına, teritoriyanın bütünlüğüne ve konstitusiya
ve Türkmenistan'ın bütün dünyada çeken konvensiyalarını yerine getirilmenin garanti bolup duruyor. Yine birinci rolü Türkmenistan prezidentinin rolü. İnanmasanız yine men size bir video görkedeyin. Türkmenistan'ın prezidenti näme diýär? Öz sözü bilen, agzy bilen näme diýär? Prezident saýlawlarda halkyň setlerini ogurlan kezzap kakasy tarapyndan Türkmenistan'ın prezident wezipetini Sowet hökmüne alan Türkmenistan'ın bikanun prezidenti Serdar Berdimuhammedow sözsüzden aýdyberiň. Türkmenistan'ın prezidentinin vazifesine girişmek bilen öz üstüme yüklenen beyik borçları, mukaddes ve ak yürekli, hormat bilen ve yadawsız yerine yetirmege, Türkmenistan'ın devlet karasıllığını ve bir taraflık hukuk ýagdaýyny goramaga, adamın ve raýatyň hukuklarını ve azatlıklarını hormatlamaga hem de goramaga, Türkmenistan'ın konstitusiýasyny berja etmege ve goramaga, ähli güýjümi ve okuyumu, Türkmen halkynyň agdy birligine, onun parahat durmuşyny goramak üçin bagş etmege, Türkmenistanlaryň häzirki ve geljekki nesilleriň şöhratyny hassa bilente götürmekler üçin ähli mümkinçilikleri peýdalanmaga, Türkmen halkyna wepaly ve dogruçul hyzmat etjekdigime dawraly gasam edýär. O karamdadı. Yine Suriyali bir oýnatga bizim setlerimizde ogurlan bir kanun prezident kasam aýtdy. Şu kasamyny ýalnız eşitdiňiz. Biz okak geçtik etmeli zatlaryny. Hi etdimi? Yarın komentarda yaltanma. Yine gelin yine de Türkmenistan Türkmenistan'ın prezidenti var arada kanuna söyleyelim. Президент Туркменистана айтты. Президент Туркменистана обеспечит согласование функционирования всех ветвей государственной власти и ответственных органов перед народом. Yani Türkmenistan'ın prezidenti şol hükümetlerin iş funksiyonunu kontrol ediyor ve şolorun yani halkın ona cevap gerçeğini bağlap verip Ben bir neçe korrupsiyanın bağdığını görkedik, bir neçe dağıtlar görkedik, atşat üstüne bir reaksiya var mı? Yok. O bizim ayttığımız bilen şol korrupsiya duran ok. Biz ýöne şoňa öz işinde kemçilikleri görkedik. Şunu döýetden halkyň awraýyny alardyň diýip aýdýar. Ýöne gynansak da onu hiç sada ferden ok sebebi bu Türkmenistanyň bikanun prezidenti Serdar Berdimuhammedow Türkmenistan'ın konstitusiýasynyň garantiýaly Türkmenistanyň korrupsiýanyň garanti. Şoň üçin o garant konstitusiýa diýmelerle garant korrupsiýa diýmeli. Indi ikinci статья. Правовые основы деятельности президента Туркменистана, правовую основу деятельности президента Туркменистана составляет Конституция Туркменистана, настоящий закон и иные нормативно-правовые акты. Yani prezident şu konstitusiýanyň esatyna hereket etmeli. Ol karar bilen ya beýleki bilen konstitusiýany ütködüp bolanyp, konstitusiýany çalyşyp bolanyp, şonuň üçin ine şuryaly yani ikinci statýanyň esatyna konstitusiýanyň esatyna ýuwdy dolandyrmaly. Yine borçlar boyunca men aytıp geçeyim Türkmenistan'ın. Полномочия президента. Президент Туркменистана проводит жизнь Конституции Туркменистана и закон Туркменистана. Yani Türkmenistan'ın prezidenti konstitusiýany durmuşa geçiriyor. Diýmek, konstitusiýanyň kanunlaryny durmuşa geçip halkyň içinde şu konstitusiýa işler yani kanunlar işlerler şonu berja edip yani durmuşa geçirip şonu garant bolýar. Ettim şonu Сергей Бердимухамедов. Yarın комментарийда. Представляет Туркменистан в отношении с другими государствами Türkmenistan'ı beýleki döwletleriň arasynda yani prezidentawat edýär. Yani Türkmenistan'ın tarapyndan gepleşikler geçiriyor. Принимает решение о приостановлении действий, не подлежащих ратификации международных договоров, заключенных Туркменистаном. Он düşnükli начинает отзывать послов и дипломатических представителей Туркменистана в иностранных государствах. Yani elçixanaların başlığını olar belliýär ve aýrýar. Ünitverim şu 6. paragrafa. Ежегодно выступает на заседании Халк Маслахаты о положении дел в стране, информирует о наиболее важных вопросах внутренней и внешней политики. Yine şu bir gezek 16 yılda Gurbanul Berdimuhammedow halkyň onu atçot bek gördü mü? Ya çıkış et gördü mü? Yok. O ministr dinledi, bu ministr dinledi.
Sen o seretap bol, sen yaman işleyen deyip koydu. Özü Türkmenistan'ın yani yağdayı boyunca, daşkı içki siyasatı boyunca, onun içki iqtisadi yağdayı boyunca hiçbir çıkış etbilen o. Bilen o. Eden o. İşem yok. İnönütörün Serdar Berdimuhamedov 2 yılda. Parlamentda halkın önüne çıkış et gördü mü? Yine Türkmenistan'la biz şunu kazandık, şunu ettik deyip halka düşündürdü mü? Yok. Bunun kağıdını yoluna parantam şu burada. Şunun için şular vakıatçılıklı bizim berilen sorumuzda öyle açık vermese biz soru veriyor. Şu soruya cevap vermeli. Ne şeyli fikir ediyen? Muhammed Ağa sen ne fikir ediyen? Gönde Murada hem yurtta prezidentle şeyle cevapkar işgarlı hükmen açık berýärler parlamentin önüne kalkın önüne. İnni ştada ösen yurtlarda diýmeýän demokratik yurtlarda prezident diýen adam ya hükümetin yol baş ministerle hükmen jurnalistler önüne cevap vermeli. Günne jurnalistler önüne şolun toroglaryna cevap vermeli. Günneki eden işlerini aytmalı. Günneki öz pozisiyalarını aytmalı o mesele boyunca. Bizde hayti minister jurnalisti görüp duruşu neçe. Haçan prezident gelip bir jurnalist bilen gepleşipdir. Televizyoniye ne için gerek? Halkın içine prezidentin eden işlerini, yurdun kemçiliklerini, jurnalistin önüne hükümet işgärleri cevap verer yani. Dürlü soruglarını, dine kovlukta hem medatlarını, kemçiliklerini aydar yani. Şol için bir yurtlarda korrupsiya yok. Sebebi jurnalistlik gün veren aklı hükümet işgärlerine. Öğününe yatıran aklı. Şol için oğurluk edip bilen aklı. Şol için kanunu bozup bilen aklı. Şol için kanunu boyun bolmalı oluyor. Bizimki jurnalistin önüne cevap veren aklı. Parlamentin önüne cevap veren aklı. Etmeli işine vapça yattın çıkarıp bir işi dine neyme? Yurdun baylığını tağlamaklık. Halkı küzemeklik tesini çıkaramadı. Ki bizimkiyle gelip veren. Şol çinem biz haramzade diye. Şol çinem şuna gitmeli. Şol çinem bizim halkımız közeniye. Şol çinem yüz binlerce Türkmenistanlı daşarı yurtta pasportları yok. Haramzadeler. Pasportları yok. Birce unem koymalılar şu haramzadeler atmalı. Şu pasportları hükmen vermeli şu. Hükmen vermeli. Kim o vermeli? Kim? Sen yani öz grajlarına bar kul ol yani. Var Türk'ün kulu bol. Malını takla, ecesini takla, boklarını sıfır diyen. Ne için veremem? Bokunu yiye veremem. Hükmen vermeli. Şol için halk sesini çıkarmalı. Doğru Muhammed Ağa. Yine ben öňüm aýtdym, Türkmenistanyň 2 yıl prezidenti Türkmenistany kontrol edýär. Ýagny Gurbanly Berdimuhamedov halk maslahatyny dolandyrýar, ýa-ni kanun çykarjy organlar kontrol edýär. Serdar Berdimuhamedov ýerni ýetirjik hökümeti kontrol edýär, etmelen gurulmy ýok. Ýöne ünitlerini şu ýerde 22-23 ýa-ni punktda президент Туркменистана назначает и освобождает от должности всех казы Туркменистана. Ягни yokor qadiyetin hükümetin dol kontrol ediyor. Öz istendiği adamını koyuyor, özünü vepalı adamı, özünü vepalı değerli adamı ayırıyor ve şu vakitte назначает и освобождает от должности всех прокуроров Туркменistana. Yani kim iş dernek bilecek, kim iş açabilecek, cinayet bolsa, kanunlar bolsa kim iş açabilecek, prokuror. Şolary öz verýär diýmek. Kakas ve oğlun eline hemme hükümetler yani eline geçti ve şolu Türkmenistan'ı doğal basvallığı değil ya. Ben yalnızca 3. maddany koydum. Yalnızca hormatly vatandaşlar yine 3. madda serseniz halkın hiçbir bölüğünün, hiçbir gurumasynyň ya da ayrı adamların yani döwletde hekimeti il almağa hakkı yoktur. Yine ofitsialna hükümeti eline aldılar. Hiç kim işlat diyen o. Şuraya opozisiya aytmasa hiç kim sesini çıkaran o. Opozisiya aydıp halkımıza yetirip düşündürmedi. Çeynep düşündürmedi konstitusiyanın bozulyanına hiç kim üzerler. Yine şunun için siyasatçılar biz öňe seredýär, biz kanunlar seredýär ve halka şu zatları yetiriyor.
Hurmatly vatandaşlar, yine Murat ağa, ben de şu an Amerika'da Trump sudet yerli, New York'ta. New York ödüm abdel hükümeti yanattı, her bir ştat şeyle. Trump şu takmarı sudyalar çalışıyor. Ben bu sudyanı kabul edemem. Başka sudya getirdi. Düşünüyorum ben de şu yanak adamdan haklı olmalı. Bu olsa sudyana mı özbellik ya, prokurora mı özbellik ya? O neyli? Bu zakvat vlastiyan her şey. Konstitusiyanı ütködüp, öz befidini ütködüp, halk menfai. Okunu iyi yakalanlar. Sen oğurluk et ya, sen gitmeli. Sen yerin türme. yine Muhammed ağa yine TikTok'ta yazıyorlar. Hurmatly vatandaşlar, biz efirge çıktık. Hem YouTube, hem TikTok, hem Facebook, hem Twitter, bir topar sosyal medyada. Şonuň üçin sizem efirde Murat Gurbanov kanuny ýerine ýetirgen prezidentin halky bul bolmaýar diýdi. Gatda bellek geçer. Egerde prezident kanunlaryny ýerine ýetirgen bolsa, onda şoň halky hiç wagt bul bolmaýar. Bul bolup başga döwletlerde ýa-ni işlemeýär. Gatda dogy bellek geçdi mimoza. Başga da sorular bolsa men okat bereyim. Pardon. Teýdirliklerden habaryňyz ýok. O öýden her bir raýat hukuk kämişdirmäni görýän bolsa, video we ses ýazgysy etmäni haklydyr. Gasy dogry. Her adam Türkmenistanda muňa azat ýa-ni informasiýa diýilýär, azat pikirini aýtmak. Her bir adam Türkmenistanda öz pikirini azat aýtdylar, video çekdiler, ses ýazgysyny ýazdylar. Alayda öz videosunu öz awtory bolýar-da, şonu nire istese uğratdılar. Dine videosunda kanun bozmalar, yani devlete karşı, devlete karşı zatlar etmeliler. Mesela sen kemçiliklerini aytsan, devlete karşı değil o. O töhmetler. O kritika oluyor, yani o tankit oluyor. Ona doğal hakkı vardır. Yöne Türkmenistan devleti yine Ruslar basıp almalı, Ruslar gelin bize kömek edin, Türkmenistan devleti basıp alınan diysen, ondan sen Türkmenistan'ın devletine karşı, halkına karşı hareket ediyor. Oraya alat olmalı. Konstitusiyanın yankı çekleri var, şu çeklerinden çıkmalı. Ben her vakit anlayayım. Demokrasiya demek, idenetlilikte, demokrasiya demek, ağzını yerini gürlemek değil. Demokrasiya demek, stroga kanun esasına gürlemek, hareket etmek ve hareketlerini kanuna diriştirip bağlamak. Eğer de bir kanunçuluk olsa, eğer de kanunlar seydilen bolsa, onu diktatör devlet bolýar, ona Gurbanlyň serdarın Türkmenistan'ı bolýar. Häzirki Türkmenistan bolýar. Ine şol zatlar bolmaly. Bu bir kanunçuluk. Muhammed ağa, gelin yine de şu bizim sorularımıza geçelim mi? Ya biz şoň üçin çıktık efire. İkinci soru, ruhsat bersen men okat bereyim. Почему заработная плата президента Туркменистана увеличивается с каждым годом и составляет сегодня от 12 тысяч до 20 тысяч долларов США в месяц, или по курсу манатов минимум 240 тысяч манат, а наша заработная плата за 30 года так и не увеличилась. Мы как получали 100 долларов или же 2000 манат в месяц. Почему он получает 240 тысяч манат, а мы получаем 200 манат? Не здорово. Sen ne ifade edemez? Ne yapıp Türkmenistan'ın prezidenti? Manada ona dolar dalya. A biz manat dalyaz, onun kitaplarını biz tölyäz. Onun yankı yazan eserlerini biz tölyäz. Onun çarelerini biz tölyäz. Onun hemme sadakalarını biz tölyäz. 60-70 dolar yankı aylık alyaz. Ve o bolsa öz pulundan, öz aylığından ne sadakasını, kakasının sadakasını, ne atasının sadakasını, ne sadakaları, ne çarelerini hiç satmıyor. Şunu ne emredecek Muhammed ağa? Ya men bakın ne istedim diyecekken sebebi ol ağlığım ona istedim o dışarı yurttakileri anlamak için o ya onu yönü şonunu da karamda şermenleşilik et ya dolar alıp ministerleri manadal ya 200 dolara aylık alan ak ministerleri. Hükümeti yurdu korap duran polisiyeyle 100 dolar aylık alana. 100 dolara onları közeye oğurluk eder yani kanunu bolur yani aylığını vermeyeni kemeldip verip yeter yetmez töler. Ondan biz diye yurdun içinde parakatçılık şolun tülün var. Bokunu iyi karamlardı. Şol için o da atlan hem mediyiz
Dine bir hem mekşini ağırlaya. Halkınam köseye, dünya cemiyetçiliğinem ağırlaya. O aylık diyenem yalan. O milyarlar çopul dine oğurlaya. Şol için oňtunu gurrun etmek gerek. Yine TikTok'ta bir yazyan içeri işler edalarına koyduran oklar ya da prokuraturada kapıda telefonu elinden alyalar diye. Devlet edalarına telefonları koyduran oklar girilgede alyalar diye. Öçürtüyorlar alyalar diye. Korrupsiyonelleri suratı düşünmedin yani. Awo. Gorkyalar yine Fransa'da men aýdyn nähili, yine Ýewropada nähili. Sen köçede ýa-ni общественный ýerde video almany hakyň bar. Egerde ýöne biriniň ýüzüni alyp şeýle dursaň, ondan soramaly. Egerde ol çasna adam bolsa, ýöne hökümet işgärini sen almany hakyň bar. Muňa üçin men polisiýany alýan. Onda da oňaýdan znaçoň ökü, nomeryny ökü diýip alýan tebe. Ol gullukda. Ol cemiyet edarında podiuma gelen ýaly hyzmat edýär bize. Biz şonu tasdiklamak üçin video atyp bilýär. Men bir topar polisiýa bilen gidişdim, ine Ženewada ýa başga döwletlerde. Men alýan onu men seni tuğda çekkenden çek diýen tuğda. Men tuğda gitjek diýen, seni bir maskara çek kanun bilmeýäniň göküjek diýen. Ýani bizim hakymyz bar. Ýöne şonu suratda alyp ýani onu suratı biz ulananmazda gaty tertap bolmaly. Niýde ulanýan? Näme esasında şonu ünsörmeli. Ýöne suratı çekmeli, video çekmeli hakyma doly. Onda da kezapçylyk edip durka, onda da ýani öz eşiklerini polisiýa eşiklerini iş edip durka hakyma bar. Muhammed ağa, indik soruga geçelim. 3-nji soru. Почему за 30 года пенсия в Туркменистане не увеличивается, а составляет $30 в США или 600 манат? Это самая низкая пенсия в Центральной Азии. Разве пенсионеру можно прожить на $30 в месяц? Вы знаете, что на пенсию можно купить 1 мешок муки и 1 килограмм мяса. А как платить ежемесячные расходы за квартплату, за электроэнергию, за воду, за транспорт, за административные услуги, за бытовые моющие средства гигиены? И как жить, покупать другие продукты? Yine şuraya soru emele geldi. Nemçip 33 yılda Türkmenistan'ın pensiyası ösenok. $30 bolýar ya da 600 manat. Bu bizim daş döwrümizde, yani Özbekistan, Kırgızstan, Tacikistan, Kazakistan bizim bilen Sovet Soýuzyna bolan döwletler, bizim bilen öz başdaklar alan döwletlerde iň pes pensiýa bolýar. Nemçip Merkez Aziýada şo iň pes pensiýa bolýar, Türkmenistan pensionerlaryň ýani alýan pensiýasy $30 bir halta un düşýär we bir kilo et düşýär. Olam gatylsa 2 hepden etýär. Onsoň näle ýaşamaly? Kwartaltan näle tölemeli? Elektronikan näle tölemeli? Suwy transportlary, ýani transportda berýän puluny, administrativ ýani tölgüleri, ýani öýler ýuwmak üçin bytovoy, ýani ýuwlayan zatlar almak üçin we sredstva gigiyena, zubny щётка, pasta, ol diýdi, bu diýdi, tualet kagyzy. O zatlar alman niýeden pul almaly? Şunu Serdar Berdimuhammedow jogap bermeli. Bizim vatandaşlarymyzy öňünden edil nilegal işlemeli etdirýär we öňünden adamlar gulçylyga sokýar. Pensionerler derhal gulçylyga girýär şu pensiýan ýani möçleri bilen. Şunu näme diýjek Muhammed ağa? Miranda wende Sovet döwründe pensiýany fond bardy. Pensiýany fond her kim işlerine şondan atçyslat edilýär. Hem buhalteriýede hem işe başı her kim işlese şu pensiýany fonduna geçirýär. Niýazow pul tapmany ýurdy betbaşçylyğa ýetirenne şol pulun hemmesini ally. Ally şolaram eýlek sowdy şu pensiýany fond oturdy. Şondan soňra pensiýany fond diýen zat gatdy. Bu halkyň şu pensionerler bütün ömür kazanan pulny bu haramzadalar allylar, oğurladylar şu puly. Bu haramzada da şeýdi boldy. Şu wagt her kim işlede pensiýany fonduna geçirýär. Hatda şu öz pullaryndan bir şolara beren. Ondan bu ýurdyň içindäki ýygy giderli krizisiň netijesinde de kurs dollaryň galmak netijesinde de
Yine de o pullu öz ümmetini yitiriyor. Yığınanan pullu. Şol için pensiyanlı fonda näçe gitti de en sonunda bir köpük bolup kalıyor. Odam devlet pensiye veriyor deyip de Allah oti da 30 dolar 20 dolar İslam pulunu verip yani bizim karılığımın hemme karılığımın akbali bir haramzadan isteğine bağlı olup duruyor. Onun gedayana olur. Näçe verse şoňa. Şol için hem yaşlılymy şoňa yaranjak bolup ondan imandan, namusundan, göjlerinden geçiyor. Yoksa İslamlık yurtta pensiye önüne hormat koyan devletle pensiyonerlere kov pensiye beriyat ve ola öz dehmet pullu. Yığınanan pullu. Normalde devlet şu yığınanan pulu iktisadiyede koyup iktisadiyede öttürüp olara peyniye töleye, üstünden persentini töleye. Bu haramda adalı kanunun önüne de cevap veren, vicdanın önüne de, halkının önüne de şol için etçek işlerini edip verirler burada. Yine Avrupa'da mesela ayda nihayet pensiya törenýär. Pensiya kesitlenýär. Pensiya çykýan, 1 ýyldan soň pensiýan galýar. Ýene 3-4 ýyldan soň ýene galýar. Galyp gidip otyr. O hiç wagt pensiya. Hiç wagt duranok. Ýa durmuş ütkiýä, bakalary ütkiýä, pensiya natsynka gidip pensiya galyp gidip otyr. Mesela üçin ine 600 alýan bolsaň, ine 1-2 ýylda 900 galýar. 900 alýan bolsaň 1-2 ýylda 1200 galýar. Şeýle galyp gidip otyr pensiya. Inflasyon bağlı kaldırıyanlı olur. Yine men size bir täzeler aýdym, täzeler hem ýadyňyzda bolsa Niyazov Türkmenistan'a pensionerlere pensiya tölemeler, oğullar, çağlar var, şolar ýa-ni etnesini diýip şu karary taýýarlan, şuny Niyazova ýallaklar, eltip berip, Niyazowyň öňüne ýa-ni bir avantaj aljak bolan Gurbanly Berdimuhamedov. Şu wagtlary halkyň pensiýasyny ýatyran adam ne şu Gurbanly Berdimuhamedov. Şu teklip beren, şu ýa-ni kanuny Niyazov eltip berip, Niyazowyň gol çekdirip, Niyazov patstaw eden, ine Gurbanly Berdimuhamedov. Yarınjak bol Niyazov. Pul ekonomi ederliyse ine on tap bilen dady. Ne şöyle Muhammed Ağa TikTok'ta ýarýarlar. Ýöne belli bir başlyklaryň kabinetlerine giýjek bolsaň telefonly, pamoşçuklary telefonuny goýdurýar ýa sekretarlaryna. Gorkýarlar. Diňe Türkmenistan'ın. Belgileri alırlar diýip gorkýar. Indiki soragy geçelim hormatly vatandaşlar. Yine 4. soru prezidente berilecek sorular. Yine şu sorular 20 tane sorular beriler. Türkmenistan'ın bir kanun prezidenti Serdar Berdimuhamedova. Bir minut. TikTok'um eşek koyya. Bir minut. Yine şunun için şu 4. soru, şu 20 berilecek sorunun 4. soru. Şu sorular mümkün bir ayrılar, ütker, fede bağlı. Fede öz komentaryalarınızda öz sorunuzu yazın ve öz tekliflerinizi verin. 4. soru. Почему наше конституционное право на свободное получение информации у нас отняли? Почему нет свободного доступа к интернету? Почему все возможности получения свободной информации через интернет, через масс-медиа запрещены по вашему личному указанию? Почему, будучи гарантом нашей Конституции, вы нарушаете наши конституционные права на право получения свободной информации? Türkmençesi. 4. soru. Türkmenistan bir kanun prezidentine. Gurbanlyk bayramına berilecek soru olur. Şonun cevap vermese, biz köşküne varıp, şunu impeachment verip, işine ulu koyveren kemçilikleri üçün şunu işinden ayıp cenayete çekmeli. Näçe bizim konstitusiyon hakkımız, yani adat informasiya almak hakkımızı siz elimizden aldınız. Birinci. İkinci, näçe Türkmenistan'da açık internet yok. Näçe şunu interneti her wagt baglayan, näçe biz şunu peýdalanıp bilemdik. Näçe yani adat informasiya almak mümkinçiligi internetin üstü bilen ya mass medianın üstü bilen sizin liçna buyruğunuz boýunça yapıldy. Yani qadağan edildi. Näçe siz Türkmenistan konstitusiýasynyň garanty bolup, bizim haklarymyzyň garanty bolup, bizim konstitusiýon haklarymyzy yani adat informasiya almak haklarymyzy bozýaňyz. Ine şu 4. soru. Muhammed Ağa, hani şu soru boyunca aýtjaklarynız bolsa aýdym. Bolmasa şu birinciden Türkmenistan onun agdaty bolanlar bütün adam hukuklar deklarasiýasynda kol çekdi, men şoňa boyun bolayyn.
Şonda da etati maddalan bir şu adam her yurdun grajdany yurdun içindäki daşar yurtdäki bolýan wakalary bilip durmaly. Sebäbi eger halk wakalardan habarsyz bolsa, olar şoňa reaksiýa görkezip bilmeýär. Yani öz ykbalynyň öňünde teorenek geçýän zadyň öňünde bitapawut bolýar. Şol üçin hem konstitusiýada her bir adam borçly yurdun içindäki bolýan wakalary bilip durmaly. Öz pozisiýasyny belli etmäli. Şu her bir grajdanyň borçy. Sen habar almasan, hiç zatdan habarsyz bolsaň, mättirip sen öz pozisiýaňy dogry beýan edip biljek. Şol üçin bu haramzadalar Türkmenistanyň hemme maddalaryny Türkmenistan'da svobodny peçat bolmadığı için, informasiya bermediği için bizim halkımızı bir akmak, nadan adamlara öwürýär. Bizi adam hatap eden adam. Siz grajdan ne? Sizin hiç zat bilen işiniz bolmasın, şol için habarınız da bolmasın. Bir etaati bizim konstitusiýony hakymyz hem dünýäde Türkmenistan'a alan borçnamasynyň etatyny hökmen her bir Türkmenistanly hem yurdun içindäki hem daşyndaky habarlary dürli yerlerden almaly we analiz berip öz pozisiýasyny belli edip bilmeli. Hem Türkmenistan'ın içinde her bir kanun çıkacak bolsa şu kanun birinciden gazetlerde peçat edilmeli. Dürlü pikirli adamlar hem karşı hem bollayan hem neytral adamlar şunun üstünde diskusiya etmeli. Ondan halk şunu memedenden son kanunu öwürmeli parlamentin reşeniyeti bilen. Bizde hiçbir kanun şu mesele şun yana kabul edilene. Şol için bir tomon eline berýän kanun diýip aýtýan zatlar hemmeti konstitusiýa boyunca kanun çıkarılmadığı için hemmeti bir kanun. Doğru. Yine konstitusiýada şol ýanky maddalar bar, biz aýratyn görkezler. Gelin hormatly vatandaşlar, biz inlik soragy geçelim. Yine 5-nji sorag. Почему с каждым годом Туркменистан вводит различные визы с зарубежными странами и усложняется выезд из Туркменистана наших граждан? Почему наша страна изолируется от внешнего мира? Как можно нашей стране развиваться, если мы закрываем нашу страну от внешнего мира? Näme üçin her ýyl Türkmenistan bir topor viza giyip başlaýar. Her daşary döwletler bilen. Näme üçin bizim halkymyzda her ýyl daşary ýurda çykmak ýanky kıynaşylýar. Näme üçin Türkmenistan izolasiýa ýa, ýani başga döwletlerden bu ýanky ýapylyp izolasiýa edip ýyrat başlaýar. Nähil biz ösöli, egerde bir izolasiýada bolsak, biz nähil geljekde ösöllip ine şuňa tory berilýär. Biz daşky döwletlerden yapılıp izolasiýa girsek, biz nähil ösöllip ine şuňa tory berilýär 5-nji soraw. Hormatly vatandaşlar, siz öz soragyňyzy berip bilersiňiz. Ine nemede de provokatorlar gelip başlady. Onu men aýyrdym TikTok'ta. Kimin şuňky bizim gepleşeňiz, kimin şul beriljek Gurbanly we Serdar Berdimuhammedow, Alaytada Serdar Berdimuhammedow beriljek soragy goşmaça soragy bolsa aýdyp biler ýa-da öz tekliplerini berip biler. Biz hökman suratda seredip egerde şu teklipler gaty bolsa biz hökman goşar we biz jemleýiji 20 sany soragy bermeli. O soraglary biz hemme ýerde dünýäde dargadar we ofitsial halkyň tarapyndan Serdar Berdimuhammedow prezidenta, Bikanın prezidenta soru hükmüne koyuyor. Şu soruları Gurbanlyň 1-nji güni, men ýalňyşmasam 15-nji ýa 16-njy iýun bolýar. Şu güni ondan 10 käçelli Serdar Berdimuhammedow jogap bermeli. Eger jogap bermese, onu öz işine uly goý beren kemçilikleri üçin etmeli ve cinayet çekmeli. Ine şonuň üçin biz kanun esasynda hereket etmek üçin şu soralar berilýär öňünden. Şu soralar öňünden onun meşgul öňünden beriler. Serdar Berdimuhammedow taýýarlyk görüp, şoňa telewizionyada çykyş edip jogap berýär.
Ine Muhammed ağa, şul ýa viza boýunça egerde bir zat goşjak bolsaňyz goşgun bolmasa men dowam etjek. Bende Murada men yine vatandaşlarımıza içecek olayan biz şu kurbanlık günü belledik. Hemme vatandaşlarımızdan kahiş etiyek. Hemmesinden isleyek. Kurbanlık günü, birinci günü ayet namazına barıyarlar. Aşgabat şehrine hemmeniz şu attın tayinlanın. Siz bir kanun iş edin de biz polisiyeyle bilen gepleştik, prokurorla bilen pagran her kime biz şu zatlar öz gepleşimizde de aytyak, öz telefon arasında gepleşikte de aytyak. Eğer şu betbaşçılıktan deyinecek olsanız yeketek yolu, kanuni yolu şu bilin etyenmez. Kurbanlıkta barıyak, soruqları beriyek. Eğer soruqlara cevap vermese biz şu tadan dvareslere her vilayetlerde hakimlikler eğleniyek ve täze azat sayloo geçirmelerini talep etiyek. Şol için vatandaşlar şuna tayinlanın. Şu haberleri hemme yerde yayradan. Näçe şunu güýçli yayratsak, näçe adamly köp barsa şonça biz ýurdun içinde parahatçylykly siyasi ütgeşiklere yol açar. Bir hökmen bolýa bir Muhammed jogap berip bilmeýär. Şu hiç illi direw ýok. Ýurdun içinde, hukumetin içindäki işleýänlerin hemmesi şundan bidar. Şaçam halk bir köçe çykar diýip mescitlere geler diýip häzir şoňa garaşýar. Siz şu tak barsaňyz biz alanda adamy top eder. Şol üçin hemmenizi mescitlere Kurban Bayramynyň birinji güni Kurban namazyna çağırýar. Oldu Murada. Hormatly vatandaşlar, biz sağ bolun. Hormatly vatandaşlar, ine men käbirini blog edýänler. Onu blog edýäniň esas sebäbi onuň birin sorugy içinden. Onu provokasiýa edip, ýa-ni tanqid emeden ok, ýöne provokasiýa edip gepleşikleri başga tarafa gitjek bolýar. Şondan sonra eger medeniyetli soru berýän bolsa biz hökmen jogap berýär. Biz sorulardan gaçanda biz Gurban Berdimuhammedow diýär, biz Serdar Berdimuhammedow diýär. Şu güneçeli cevapları ben Burada'yı değil işte bütün vatandaşlar şu atmara birbirimize soru olmayan hiç gereği yok. Bir de gerekli at ne şu haramdadadan diyeyim bana. Şu haramdadı hem mekşe şu soru veren adamın özü ya kullur Berdimuhammed'in özü de ya kul bolup görendir ya da betbaşçılık pasportu yoktur ya da çağa tanırdadır ya hükümetin içinde işlep kanunu bolup görendir. Eğer sen şu kulçuluktan azat bolacak olsa bu atlı bize sonra vermek gerekli. Biz ne prezident bolacak olya ne halkın önünde cevapkarçılıklı işte ki bizim sorularımıza cevap verir ya. Bize şun kun her kim şun yana soruları şun kun Berdimuhammed'i ayırmak için görüşüp gören adamları eyle beylediği bilgin ya atmaktır ya hükümete hizmet eten adamdır. Ya da kefeki devletlere hizmet eten. Şun için vatandaşlar Murada senden kahiş etdi. O zatlar aydılan oturma. Kim eğer peskel verecek olsa bilmedi. Şu tadı üstünden defelek geç. O demokratiya değişleri yok. Demokratiya ne mi? Eş kanunçuluğu yerine getirmektir. Demokratiya ne mi? Azat taylav esasında halk deputatlarını taylap, metbuat azatlık doğru üçün edilerinden sonra kanun çıkarıp, halkın saglasiyetini alıp, halka yol açıp protest geçirmeyene, miting etmeyene, şundan geliyen kanuni, çıkarılan kanuni doğru yerine getirme için mekanizm üretmekle demokratiye şuna değil. Başka da demokratiyede cevapkar adamları cevapkarçılığa çekmek, foruğa çekmek şuna demokratiye değil. Ben nedir? Beladan deyinecek oluyor. Beladan yurdumu ayıracak oluyor. Yurdumu inni talat çekke oluyor. Şol için ne mi sorumu da verin ben? Ne mi eğer şuna değişti olsa verin. Kalın at bolsa kelden ağırtma Murada. Halk o düşünüyor. Bu demişler olur yankı gepleşken başarak çek bolýar. Hormatly vatandaşlar. O işim olmaz mı? Pul verip satın alýarlar we işim olmaz mı? Hormatly vatandaşlar, TikTok'taki vatandaşlarımızdan şu bir ýörüýte eksperimental efir edýär. Hem TikTok'ta hem yankı sosyal medyalarda egerde soruňuz bolsa hökmen ýazyň, biz seredip geçer.
Şunky günü biz şol soraglary taýýarlaýar. 20 san sorag Türkmenistanyň prezidentine beriljek sorag. Bizim esas maksadymız halkyň betbaççylykdaky ýanyp duran soraglary, ýani betbaççylyk getirýän problemalary açýan soraglary biz Türkmenistan prezidentine berjek we şol adam öz borcuny ýerine ýetirip şol soraga jogap berip şol problemleri düýetmek üçin biz şonu edýär. Egerde şoňa jogap bermese, egerde şonu öňküýäl ignore edip otursa, onu halkyň beren soraglaryna tüýkürdi bolýar. Onu halk biz ýani konstitusiýanyň esasyna şunu impeachment edip aýrmana dogry hakymyz bar. Biz şonu şonuň üçin öňünden aýdýar. Şol Gurbanly we Serdar Berdimuhammedow taýýarlyk görüp bilýär. Halk bilen ine biz ýürüýte şurýaly soragy berip diskusiýa açýar. Ömrüne etmedik zatlaryna kömek edip ine Muhammed Ağa ikimiz halk bilen ve Türkmenistany bikanýada dolandyrýan prezidentin arasyny açyp diskusiýa hökmünde ve kanunlaşdyrıcı ýani hereketler edýär. Ine şunu bize arkadağım Alawaly Serdaram, Alawaly arkadağım bize sağ bolsun diýip ine bize kömek edýäňer, tanqid edip bize kemçilikleri gökdýäňer hökman halka ýetirjek bolup durduk, biz ýetirýär diýip etse, onu gaty dogry demokratik ýolda şular hereket etdik bolýar. Görürs, näme şular jogap berer. Ýöne şu soraglary biz kellemizden alamyk. Bütün 3 ýylda halkyň içindäki problemleri öwrenip ine şonu düzdük. Maslahatlaşdyk. Bir topar çağatlarda, bir topar vatandaşlarymyz bilen Türkmenistanyň içinde daşynna we sizin dikkatyňyza goý berýär. Siz hem öz ýani kommentariýaňyzy ýazyň, siz hem öz ýani isteklerinizi, öz soragyňyzy ýazyň. Biz hökman suratda goşar, eger düýükli sorag, manyly sorag bolsa biz hökman goşar. 20 soragyň içinde. 20 soragyň içinde hemme sorag bolup bilmez. Ýöne esas sorag näme? Birinji aýlyklar, ikinci işsizlik, üçüncü pasportlar, dördüncü vizalar, beşinci bizim azat informasiya almamız internet, altıncı konvertasiya, yedinci iş yerler, sekinci yani Türkmenistan'a kadiyette ya bir yerde sen hakkın bolursa doğru şunu berja edip bolmak ve şunu meňde soralar. Esas soralar. Yollar, yani köçeler Türkmenistan'a ýani gatnaýan Türmenin ýagdaýy, daýgalyň ýagdaýy kän soralar. Hem de polisiýanyň ýagdaýy, emhemen ýagdaýy, hemme ýagdaýlar boýunça soralar jemlenir we ýani şu soralar berler. Biz o soralar sizin öňünizde aýdyp korrektirovka edip çatlarda halkymyz bilen öwrenip Türkmenistanyň aktivistlerimiz, vatandaşlarymyza şu soralar berip, ulum halkyň içinde şonu ýani maslahatlaşyp son jemler. Şu 20 soragyň içine haýsy soralar girer we onun meşgul alanlar bütün dünýä ýaradar. Şu bir ýerde informasiýony kanallar bolsa biz ýaýradar, çykyşlar eder we Türkmenistan prezidentiniň şu soraga jogap sorap halkyna alýar. Ine bolmaly. Muhammed Ağa, aýtjak goýjak zadyňyz bolsa aýdyň, bolmasa efiri ondan guturmaly bolýar. Wagt ber. Günde Murad Ağa bir zat barda. Hiç biderek gurrumlen hiç wagt emele gelmiyor. O biderek gurrum. Diktatörler de hedelet ya biderek gurrumlardır. Sen güýmese bolýar. Ona söýwenin den ejen falan edýmek falan diýmek ona işler. Senden hereket görmez. Senden howpten guramaçylykly şonu aýyrmajak bolsaň o zatlary öwrenen, ola binamyz. Hemme diktatörler hedelet ya. Bir topar hiç tat etmeyecek opozisiyaları var. Hiç tat etmeyen, göğüne gepleyip gören pravazaşidin hevlet yerle diktatör. Özleri şunu yanaklar döret yerle. Bizde de ona opozisiya var diyor yani. O orta yerin içinde bari KPSS'ydi falan neydi hemmedi. Yalandan gepleyerle ona kail diktatör. Ayıracak olmasın. Ben o zatlı belin işimiz yok. Dünyada filosoflu köp. Köp zatla üstünde öz fikirlerini aydalla. Yönü olan hiç kayıt revolüsiya edene. Revolüsiya etiyen halkla. Köçe çıkyan. Kurumaçılıkla hareket etiyen adam. Diktatörler soruğa aklını alıp biliyor. Şoları mecbur etiyenle yurtta siyasi itkuşluk getirmiyor. Yönü şu siyasi itkuşluklar getirmek için hava bir tavır dünyanın tecrübesine ayrılan oluyor. Bizim şundan ayrılan ya. Gidin öğrenin. Bizim efirimi.
Berdi Muhammed'e ayırmak için niyetlenen. Şol için hem kim şoňa saglasny bolsa gelsin ayıraylık. Gelin bize kömek edin. Biz diskusiya için etmek gerekir. Biz falan filosofiyany gurrun etjek bolamda. Biz hükümet işine işlemde halkın önüne öz eden ettirmedi ya falanımız cevap verir yani. Biz prezident bolacak bolamda. Şol için kimde kim şu bedbahtçılıktan deyinecek bolsa koşulsun, bizim diyen dağıtlamı yerine getirsin. Biz bilyek ne ettirip şu hükümeti ayırmalı. Biz bilyek yurdu ne ettirip kurmamalı. Biz dünyanın tecrübesini bilyek. Haçanam, şol etabe gelemizde açılan diskusiya der, yurdu ne el dolandırmalığına maydar. Yani şun kul, büvet bolup duran da daireydi. Kim de bize karşı olsa bilginin ya akmaktır ya da hükümete hizmet eten adamdır. Indi melekten karşına da çıkışlı köpeler, men karşıma da köpeler. Sebep biz ayıracak oluyor. Biz halkı şu beladan dindaracak oluyor. Şol için bizim karşımıza hem özümle başlar. Doğru diýen. Ine şöyle bir ýerde han ýanymyzdaki aktivistler nire terk etdiler. Bir terk eden yok. Aktivist gelýär, gidýär, görüşýär, görüşenok. Käbir aktivist dip ýa-ni öňe çykýar da bize garşy görüşýär pulny. Bu durmuştur. Bu bize hiç tatiplenmek, biz hiç kim kovando, biz hiç kime gitdiýem dok. Mecbur Milyon aýdýar. Görüşýärmi? Görüşen okmy? Mecbur yok. Hiç nime yok. Ýöne bir ideýa sen görüşýärmi? Ýetir bir baýdak galdyryp, başga toprak bolup, ýetir başga baýdak galyp, ters toprak goşup, ýetir Hajiýewden pul alyp, grant alyp, bize garşy görüşmek, o ýalat bize gerek. Bize açyk, anyk zat gerek. Bir bolaly, anyk bolaly. Ine şoň üçin bize baýdak çalışýan aktivistler gerek ýok. Biz diňe halkyň tarapyna görüşýänler gerek. Ol bir topor ýanky töhmetler atýan, bir topor bize garşy görüşýänler öz işleri, öz ýagdaýy, öz jogapkärçiligi. Biz gereklerini jogapkärçiligi çeker. Ýöne egerde siz şolara ýanky inanýan bolsaňyz, gelip berin ýene 30 ýyllap wagt bar. Senin wagtyň bar, bizim wagtymyz ýok. Şonuň üçin häzirki günde biz Gurbanoğlu bilen Serdar Berdimuhammedow ýapyşdyk 3 ýyldan beri. Häzir finala gelýär. Halk bolup galmaly, halk bolup şonu aýyrmaly. Halk 100% galmaýar. O düşnükli. Halkyň bize 3% gerek. Hakykatdan 1% gerek. Aktiv halky. Galany şol aktiv halk gollap şol netije getdirýär. Hormatly vatandaşlar, ine biz size 20 soruň 5 tan soruny okap berdik. Biz size konstitusiýaň maddalaryny okap berdik. Biz size prezidentiň, ýani prezident kanunynyň borçlaryny, prezidentin borçlaryny okap berdik. Egerde sizin soruňuz bolsa şu barada kyn görmeň öz kommentariýaňyzy ýazın. Egerde başga barda soruňuz bolsa onam ýazın. Ýöne töhmet, beýleki provokasiýa biz gidem dok, bize wagtym ýok onu etmän. Ine biz A'dan ya harpyna çelli hemme zatlar eder, soňra çeli görüşür we ýener. Bizde başga ýol ýok. Türkmenistan azatlygy çykmaly. Boldy. Kimde kim bir ýerde ýaşýardy? Hawa käbir ýerde kemçilikler bar, islenik döwletde bar kemçilikler. İnşallah olaryň düzediler, wagty gelenler. Ine şoňa näme diýjek Muhammed ağa? Hawa Türkmenistanda kemçilikler bar, hemme döwletlerde kemçilikler bar. Onu bir Muhammed okuny ýakaranda adalar. A näme wagty gelendi, näme 1 milyon halkyň kul bolup ýöke, näme wagty gelmeli? Sen öz ýurtyň grajdanlar Türkiýede o madarlygyň içinde ýaty çağalar görüp bilen aýat dogalyp bilen näme wagty gelmeli? Näme wagty gelmeli Türkmenistanyň içinde halkyň aç ýalta gelip ýörler? Näme oňa wagty gelmeli? Çaň gelip bannisa düşüp otylar. Näme wagty gelmeli? Näme wagty gelmeli polisiýa öz garnaşlaryny, goňşularyny talap otyr. Näme wagty gelmeli? Bokuny ýakaranda şol diýär. O beýleki döwletdäki problemler sanksiyon başgada. Öz halkynyň grajdanlarynyň haklary bar. Ola gowy ýaşamak üçin problemi döreýän problemler. Öňkisinden gowlatmak üçin döreýän problemler. Çözgütleriniň üstünde problemler bar. Başga dadyň üstünde problem eder. Bokuny ýakaranda şol ýanak diýän. Berdimuhammedden başga adamam şol diýmeýär. Yurtdan çıkılmayan özi vurdum.
Diğeri bilmeyen ödü vurdum. Näme açan söz belon. Adamla maşgalatına ayrılıp oturlar. Näme kim söz belon wagtyny. Bu haramzada şoň kul bolup oturan adamdır yani. O yoksa kim diýmer şo? Doğru. Yani Yine, dinin, imandan, gözlerinden çıkan adam. Eğer şöyle adam akıllı olsa, şu haramzada aytmalı, o sen git, biz adatayla bulan yurdum, eye çıkarlıyım, son neyim deydi. Eğer gözlerli olsa, eğer namuslu olsa, eğer imanlı olsa. Doğru. Yine misal için hawa beýleki döwletlerde de kemçilik var. Yine Bu okunu iyi diye, o yurdu teknikçiler bir değil, bu okunu iyi diye. yok, yine genel ferdilerin haýsy döwletlerde şuryaly gulçuluk var. Yani Ha. halkın 45% gulçulukda. Haýsy döwletde var? Aýdyň. Haýsy döwletde bir sany ataly ogul döwletiň hemme häkimetini basyp aldy. Görkezdiňmi maňa? Koreýada var, o demek Koreýada. Haýsy döwletde bir ýere çykjak bolsaň pul berip çykmaly. Haýsy döwletde pasport çykarjak, çalışjak bolsaň pul bermeli. Uzatka bermeli. Haýsy döwletde ýanky döwletiň daşyna ilçihanada pasportları çalışıp bolanok. Aýdyň, hatda uruşdan çıkan Awganistanda çalışıp bolýar. Men gürleşdim, efirler etdim Awganistanlar bilen. Ýanky 3 güne galman, 1 hepde galman täze pasport alýar. Awganistan, Talibanlar, ýanky muny hemme sansaň aşagyna oturan döwletem edýär. Awganistanda internet bar. Awganistanda konvertasiýa bar. Kaç döwletde şol ýanky ýok. Türkmenistanda demir Koreýada ýok. Kaç döwletde konvertasiýa ýok. Demir Koreýa, Türkmenistan. Şoň üçin hawa beýleki döwletlerin bizem şoraýaly kemçilik bar. Kemçilikler bolmaly. Onu ýanky dogry çözüp bolanok. Ýöne konstitusiýa bozup, haklary bozup, diktatorçylyk edip, halkyna garşy hereketler edýän hökümetler ýok dünýäde. Ya bir halk 1 trilyon dollaryny ogurlap däme bol. 1 trilyon dollaryny ogurlap. Kemçilik Haýsy diýen. döwletde? Senin haýsy döwletde $100 33 ýylda aýlyk galmady. $100 şo durşy. Afrika döwletlerinde men size aýdaýyn, 91-nji ýylda şonuň aýlyklary $5, $1. Häzir men size aýdaýyn, 300-den ýokary. Afrika döwletlerinde. Diýmek şo ýerde de tebigy aýlyklar bolmasa da aýlyklar galdy, açyk döwlet. Tawary gidýär, haritler gidýär, serwisler gidýär, adamy gelip pul dökdi diýär. Ýanky aýlaşyk bar. Bizde aýlaşyk bar. Bizde bir aýlaşyk bar, ýanky ýegenler diýdi, beýlekler diýdi, korrupsiýonlar diýdi. Halkda aýlaşyk ýok, halk görgüli öz ýagdaýyny daşa ýurtda çözmeli. İçine çözüp bolanok. Şoň üçin biziň döwletimiz beýleki döwletler ýaly kemçilik bar diýip diňeşdirmän kemçilik bar. Ýöne kemçilikler, gatul kemçilikler bizde bar, pet kemçilikler daşa döwletlerde bar. Yok, kemçilik diýme maňa, jinayet bar diýdi, Murat, dogry söz aýlady. Kemçilikde jinayet. Hawa, jinayet. Bu ýaly agyr jinayetler ýokdur. Alyň Özbegistan gapdyrky döwlet. Onu bu ýaly agyr jinayetleri ýa prezidentler eden ok. Alyň ýa Gazakystan. Gazakystanyny men size aýdyn Türkmenistanyna görä super adatlyk şonu da halkyn ýanky näde halky aljak bolýar. Bizde adatlyk ýok, ady ýok. Şonuň üçin biz size şol adatlyk çağırýar. Türkmenistan adat bolmaly, bolly. Wagt geldi, gutordy indi bu. Bunun esasy garanti Putin yıkılıp barýar. Putin yıkıldygy şunun güýçler ýok. Halk bilen turup bulary aýyp bilýärdi. Biziň maksadymyz bulary aýyrmakda. Biziň maksadymyz şul Türkmenistana 33 ýylda goýulan diktator sistemany aýryp, hakyky açyk saýlaw geçirip, demokrat sistem geçmeli. Bolly. Kim utsa şol utsun saýlawlary. Kim kandidaturasyny goýsa, goýsun, utsun, bolly. Şo ýaly. Muhammed ağa, onda näme? Şunun bilen efir guturaly? Bolýar. Men iň soňunda bir daha edeyim. Karamda da berdi Muhammedler. Inni siz yeke meydançada oynap bilmerdiniz. Inni biz ba. Size gün vermer. Siz näçe ayak diýerseniz, şonça da sizin karşıňyzda beter jinayetleri köpeler. Siz biziň elimizden tek bilmerdiniz. Şol üçin en gowsy
Eger öz çağalaňyzyň diýri galmagyny isleýän bolsaň, şolara dönüklük etmejek bolsaň, şuň pul gidin azat taýlaw geçirmäne şertdir. Bolly men aýtjak bolýarmyn. Inni öňkü ýanak size aýdym aýtdym bar. Inni öňkü ýanak eden etdiligi taňa etdirtmer. Inni ne halkymyz etdirýär, biz eýýär. 3 ýyllap öz etmeli işimiz etdik. Inni halk sesini çıkarıp başladı. İnni kanunçılığı sizden talep edip başladılar. Bir ajdaha yanakdattır. Näçe ünfüş olimli size bollu mu? Şon yanaklı güýçlerim size hücum eder. Şol üçün günme ünnenen bizim güýçimiz köpeliýär. Pikir etmesen inni sizi halat edip bilecek zat bolor mu kady? Ol üçün kelläňiz agyrdy otur. Şol üçün ýanäklere de aýtýar. Şundan daşlaşaň. Ikbalyňyzy bakaramda da bağlama. Bolly, hükümetin içindeki işleyenlerin hemmesine biz şertler öder, ovu işlemene, ovu aylık almana hiç kim eğer halkın karşısında cinayet etmese bir derek işlenen boşatılmar, cinayet işen kaldırmar, bir umumi günah geçiş ıglan eder, sebebi şu şertlik döremevine bizim hemmemizin Türkmenistan'ın hemme grajdanlarının belli bir derecede öz grajdanlık borcunu yerine getirmediği için günahımız var. Şol için ama umumi günah ıglan edip amniyeti ıglan edip hükümetin içindeki işleyen adamla da öz işlerini dastoyni, normalni, o aylık alıp devam ettirmeyene şerttir eder eğer halkın karşısında cinayet etmediler. Aneka vatandaşlar, şol için iki tane haramzadadan din baklık bir de hiç tattı. İnne on dünyada kollayacak adamım yok. Sağ olun Muhammed ağa, yine TikTok'da aydın. Men efir attılan noktaya 3 yerde 4 yerde efirleşken birmada. Yöne men açık efirim bolany TikTok'ta men alyan gülleşen nemeden. Şu edek bu paralel efir şoň üçin alınmak ya yani halk gülleşmen gorkyan ya çekinýän meseleder sebäbi halk bilen işleşip giýje uly. Hormatly vatandaşlar, TikTok'daky bize toğru verip komentar yazanlara, bizi seyreyenlere köp taňyr ýakasyn. Bizim efirimizde yine şuraya komentar yazıp çıkışlara seyredip ünt verip öz pikirlerini aýanlara da köp taňyr ýakasyn. Men Türkmenistanyň içinde vatandaşymyza ýüzlenýän. Hormatly vatandaşlar, Gurbanlyk bayramynyň 1-nji gününe biz ondan 10 käçeli Serdar Berdimuhammedowyň jogaplaryna garaşýar. Eger öňünden berse jogaplaryny soňky limit wagty 10 gün olmaly. Eger 1-nji Gurbanlyk 1-nji bayramyna 10 gün olmaly jogap bermese, biz hemmemiz üýüşüp köşkün güne barmaly. Şo ýerde Serdar Berdimuhammed köşkün güne gelmeli we halkyň güne jogap bermeli. Eger de telewizionyada çykyp jogap berse berer, bermese köşkün güne jogap bermeli. Ine bizim hakkımız var, berilen toğrulara jogap almaly. Ine şoňa Serdar Berdimuhammedow jogapkärçilikli bize jogap berämeli. Biz ýalnızca size konstitusiýa maddalaryny görkezdik. Innikide de görkezdik. Näçe Serdar Berdimuhammedow boşly halkyň öňüne jogap bermeli. Ine hormatly vatandaşlar, şunun bilen biz efirimizi gutorýar. Bizim efirlerimizde ünsürüp seyredip durun, biz hemme täzekleri size aýdardyk. Türkmenistan Gurbanlyk gününiň 1-nji gününe azatlyga çykmaly. Serdar Berdimuhammedow kakasından diýinip Türkmenistan demokratik ýollar gitmeli ýa-da kakas bilen bile işden gitmeli, Türkmenistanyň azatlygyny goýbermeli. Türkmenistan azat bolmaly. Azatlyk diýmek, edenetlikde azatlyk diýmek, konstitusiýanyň esasyndaky azatlyklary biz elimize almaly. Ine şoňa biz sizi çağırýar. Ýene bir zat aýtjak bolýan, ýalnızca Muhammed ağa dogry aýtdy. Häzir DBT toporuna alaytada maňa we aktivistlere ýanky çözüş baryny edýärler. Onuň içinde MHM gulukları güýçli görüşýär, öz agentligiň üstünden ýa-da gowşak aktivistler ulanyp, onuň üstünden ýanky ýürüýte hökümet bilen işleýän toporlar ýa-da biri ýanky bir topar özçe görüşýär sebäbi ine şular basıp alaýmasyn Türkmenistany ýeňäýmesin diýip bular habarlar ýok. Biz hemmemiz görüşüp, kompleksde görüşüp ýeňmeli. Soň açyk saýlawda ine näme diýen bolsaňyz
Aşgabat'ın köçelerine biz ýaşar. Kim utor, kim görür. Şoňa çelli barymyz, herimiz birleşip bilmesegem, herimiz öz ugulmyzda görüşmeli. Halk bolup terdim, egerde biri görüşýän, aşy görüşýän bolsa, sizin geljek ykbalyňyzy ýapsak bolup görüşýär. Unutmaň şoňa. Diýmek, sizem öz ýa-ni şoňa dünýä garaşyňyzy aýtmaly. Näme şonu diýär? Näme sebäpli pul alýarmy, grant alýarmy Hajyewdan, ýa näme sebäpli diýär? Ya hükümetten pul alýarmy, ya hükümetin adamı näme şonu diýär? Ne sebäp biz öz haklarymyzy däl, biz sizin haklarymyzy gorap, sizin ýanky azatlygyňyzy görüşýäris. Biz azatlykda Muhammed agada menim bir topar aktivistlerim, biz halkymyza azatlyk çykajak. Biz dogan anlaşmamyza azatlyk çykajak. Bolunmy? Kösent bildik. Men şu zatlar ýalanydan çykarmak. Muhammed aga, onda başga tory bolmasa efiri uturaýaly. Bolýa Murad. Innik efirler çeldi, hoşsa bolun. Türkmenistan hükman azat bolar. Bizim gitjek yerimiz ýok. Sebäbi dünýäde sosial mediýanyň ösmegi bilen, ýa-ni san tehnologiýanyň ösmegi bilen bütün dünýäde halklaryň, adamyň aň düşünjesi ösýär. Inni olar Allah bolmak. Inni derrew halk hökümeti halka garşy ýa halk üçin işleýänleri derrew görüp bilýär. Häzir informasiýa şeýle tiýdik bilen gidýär, saklap bolanok. Hormatly watandaşlar, hoş sag bolun, innik gepleşiklere çeldi. Sag bolun. Hoş sag bolun.